Soňky wagtlarda Birleşen Ştatlar bilen bagly habarlarda ýa-da Birleşen Ştatlaryň habar kanallaryna ýurdun prezidenti Donald Trump'ın impeachment soragy diýilýäniň töweregindäki wakalar bilen baglylykda whistleblower sözü ýygy-ýygydan gaýtalanýar. İnglis diliniň iň ýeri online sözlüklerinden Oxford sözlügi whistleblower sözüne şeýle düşündürüş berýär. Bir kanun ýa-da ahlaksyz hasaplanýan hereketlere baş goşan şahys ýa-da guruma barada habar berýän adam. Bu sözü İnglis diliniň Merriam-Webster online sözlügine şeýle düşündürüş berilýär. İş üçinçisiniň ýa-da beýleki işgärleriň kanun bozmalaryny hökümetiň ýa-da kanun goraýjy edaralaryň dikkatyna ýetirýän hemde köplünç halatda onuň ağır alınmagyna garşy düzgünname esasyna gorag serişdeleri we hukuklary bilen goralýan işgär. Whistleblower sözüniň sözme-söz terjimesi türkmen diline jürlegükçi bolýar. Türkmen diliniň dürli ýyllarda şol sany iň soňky sapar 2015-nji ýylda çap edilen uly gowrumly düşündürüşli sözlüklerini İnglis dilindäki whistleblower sözüne bap gelýän türkmençe söz ýok. Meselen bu sözü meňzeş şugul sözü bar, ýöne şugul sözüniň manysy negativ äheň berýär. Şugullamakda negativ äheň bar, ýöne günwatar ýurtlaryna umumy kontekstde whistleblower köpçülüge täsir etjek bir gabaha diýişi kanun goraýjy edaralaryň dikkatyny ýetirýär. Haýsydyr bir şahs ýa-da edara tarapyndan baş goşulan kemçiligiň kanun bozmanyň negativ täsirini öňünden gowşatmak maksady bilen, ýagny ýagşy niýet bilen bu barada deýişli edaralara habar berýär. Türkmen dilinde duýduruju sözüne Kwap gelýän whistleblowerler halk köpçüliginiň bähbitlerini, milli bähbitlere hyzmat edýär. Näme üçin duýduruju sözü manyda söz hasaplanmaly? Sebäbi meselem haýsydyr bir binada çykjak ýangyny öňünden duýdurýan duýduruju enjamlar bar. Haçan ýangyn döränini bu barada öňünden duýdurýar. ýa-da köçe ýol hereketiniň düdügünlerini duýduruju belgiler bar. Meselen bu ýoly girmeli däl, bu ýolda 60-dan ýokary tezlikde sürmeli däl diýip duýduruş berýär. Haýsydyr bir hökümetiň ýa-da guramanyň içindäki duýduruju hökümetde ýa-da haýsydyr bir edarada kanun bozmalara ýol berilýändigini deýişli edaralara äşgär edýär. Hatda media we medeniýet serişdeleriniň üstü bilen agzalýan kanun bozmalary anonim ýagdaýda halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirip bilýär. Duýduruju duýdurýar, ol halkyň bähbidine we milli bähbitlere gawat gelmeýän, hatda ters gelýän beýdüdügünçilikler barada duýdurýar. Bu barada kanunyň hökmrowanynyň hatyrasyna, hakykatyň hatyrasyna, halallygyň hatyrasyna hüşgärlik bilen habar berýär.